Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdaz. Baqy tarap yurdumuzdaki täzelikler we habarlarla tanıştıran Watan habarlar gepleşmede başlaýar. Şuun hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow sany video aragatnaşyk arkaly şu ýylyň 7 aýyny hökümet tarapyndan ýerine ýetirilen işleriň jemlerine başlanan Ministrler Kabinetiniň mejlisine geçirdi. Onu degişli hasabatlar diňlenli. Şeýle-de ýurdumyzda mundan beýlägem durmuş ykdysadyň ösdürmek meseleleri aran maslahatlaşyldy. Salam hormatly Ministr Kabinetiniň agzalary, biz şu hökümetin geçen 7 aýyny alyp baran işleriň jemler Ministr Kabinetiniň başlygynyň olmadan hem hazabatlaryny diňläp şeýlem ýurdumy durmuş ykdysady etaýdan ösdürmäň ýa-da döwürde öňde durýan wazifeleri sereder. Hormatly prezidentime de mejlisiň gün tertibine geçip, ilki bilen Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Müşşikowa söz berdi. Vice-premier 2020-nji ýylyň ýanwar-iýul aýlarynyň jemleri boýunça milli ykdysady etmeden makroiqtisady görkeçleri barada hatabat berdi. Olar ähli puwdoklaryň durnukly ösýäniňe şaýatlyk edýär. Hasabat döwrüne ýetilen oň inisiýetler hormatly prezidentimiň başçylygynda ýurdumyzyň ykdysadyetini depkinli ösdürmäge gönüktirilen çäreleriň üstünlikli durmuşa geçirilmegi netijesinde gazanyldy. Şu ýylyň 7 aýyna jemi içerki önümiň ösüşi 5,7 göterme barabar boldy. Geçenliň degişli döwürlen deňeşdirlerine jemi öndürilen önüm 4,4 göterme ýokalandy. Ýanwar-iýul aýlaryna böýlek satu harit dolanşygy 2019-njy ýylyň degişli döwrüne garanyňda 19,10 göterme artdy. 7 aýyň jemleri boýunça döwlet büdjetiniň girdeji bölegi 108,16 göterme, çykdaji bölegi bolsa 94,12 göterme ýerine getirildi. Ýurdumyzyň iri we orta kärhanalaryna ortaça aýlyk wehmet haklary geçenliň degişli döwrüne göre 10,5 göterme ýokalandy. Wehmet haklary, pensiýalar, döwlet kömek pullary we talip haklary öz wagtyna maliýeleşdirildi. Rejelenen görünüşindäki owa milli maksatnamasynyň çäklerini ýurdumyz boýunça dürli maksatly binalaryň we desgalaryň gurulşyk işleri alınıp barly. Hormatly prezidentime de hatabat diňläp, ýurdumyzyň mali ykdysat toplamynyň düzüminiň işini döwrüň talabyna laýyk derejede kämilleşdirmek boýunça alınıp barýan işlere nägilelik bildirdi. Hormatly prezidentimiň belleşýäli büýük puwdoklar boýunça kabul edilen döwlet maksatnamalarynyň talabyna laýyk durmuşa geçirilişine gödäwçilik işleri güýçlendirilmelidir. Şonuň bilen baglykda döwlet başlarymyz puwdoklary ösdürmek meýilnamalary boýunça döwlet maksatnamalarynyň durmuşa geçirilişine ýeterlik derejede gödäwçilik edilmeýändigine aýratyn üns çekdi. Hemde işleri döwrüň talabyna laýyk guramak bilen baglanyşykly anyk tawşyklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Meredow geçen 7 aýyň dowamyna ýerine getirilen işleriň jemleri gödäwçilik edýän gonlaryny 2030-njy ýyl içinde döwürde neft-gaz senagatyn ösdürmek maksatnamasyny durmuşa geçirmegiň çäklerini amala aşyrylýan çäreler barada hatabat berdi. Vice-premier neftin gaz kondensaty bilen çykalyşynyň meýilnamasynyň 102,14 göterüm, tebiği we uğurdaş gazyň çykalyşynyň meýilnamasynyň 101,16 göterüm, mawy ýanygy eksport etmegiň meýilnamasynyň 100,14 göterüm, nefti gaýtan işlemegiň meýilnamasynyň 103,17 göterüm, benzinleriň öndürüşiniň meýilnamasynyň 102,13 göterüm, dizel ýanygynyň öndürüşiniň meýilnamasynyň 106,19 göterüm berja edilenini bellädi. Hatabat döwründe suwuklandyrylan gazyň önümçiliğiniň ösüşi 118,14 göterme, öýleşdirilen maýy goýumlarynyň ösüşi 106,17 göterme deň boldy. Hormatly prezidentime de hatabat diňläp, neft-gaz toplamynyň öňünde durýan möhüm wezipeleri üns çekdi. Döwlet başlarymyza vice-premieri gödäwçilik edýän düzümlerini alınıp barýan işleriň talaby laýyk derejede ösdürmegi, puwdoklary täzeçil tehnologiýalaryň sany ulgamyň ornaşdyrylmagy bilen baglanyşyk wezipeleriň üstünlikli ýerine getirmek ornuny zerur tagallalaryň edilmeligini aýtdy we bu urda anyk tawşyklar berdi. Hormatly prezidentimiň belleşýäli ýurdumyz ägir tuly çyýmal serişlerine eýdir. Çyýmaly gaýtadan işlemek boýunça täze zawodlary gurmagyň zerurlygyny üns çekip, döwlet başlarymyz bu wagtda degişli işleriň geçirilmeligini, ulal bar bolan kärhanlary döwrewaplaşdyrmak, gaýtadan enjamlaşdyrmak meselelerine möhüm ähmiýet berilmeligini belledi. Şol bir wagtyň özünde döwrewap kärhanlarda işlemek üçin ýokary hünärli işgärleriň taýýarlanmagy, olaryň hünär derejesiniň ýokarlandyrylmagy zerurdur. Döwlet başlarymyz munyň täze iş orunlaryny döretmäge hemde eksport urly önümleriň mukdaryny artdyrmaga mümkinçilik berjekdigini aýtdy.
Hormatly prezidentime de Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirçisinin guruluşyny çaltandyrmak barada hem vice-premieri degişli taşyklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Ewedow gözegçi diýen pugdoklaryny 7 aýyň dowamyna geçirilen işleriň jemleri, awada milli täýagatçyk dowlugyna geçirilen işler barada hatabat berdi. Yanvar-iyul aýlary aralygynda ulug we kommunikasiýa toplum boýunça öýrümçük mailnamasy 113.11 göterim ýerine getirildi. Türkmen Avtologlar Agentligi boýunça öz işlepgini 104,5 göterme, Türkmen Demir Ýollary Agentligi boýunça 117,11 göterme, Türkmen Hawa Ýollary Agentligi boýunça geçen ýylyň deňeşdirilerini mailnamanyň ýerine getirilişi 56,16 göterme, Türkmen Deňiz Derýa Ýollary Agentligi boýunça öz işlepgini 113,12 göterme deňmelli. Avtomobil, demir ýol, hawa hemde deňiz ulaglary arkaly ýük taşamak we ýolagçylyk gatnatmak boýunça mailnama degişlikde 104,16 göterim we 102 göterim, ýük dolanşygy 106,14 göterim ýerine getirildi. Türkmen Ara Gatnaşyk Agentligi boýunça öz işlepgini 109,16 göterime getirildi. Vice-premier hatabatyn dowam edip, hormatly prezidentimiň taşyklaryna laýyklykda iýun-iýul aýlaryna awada milli täýagatçyk dowlugynyň şäherine ýerleşýän tagaldyş we din jalş tesgalarynyň bir näçesinde inженер tehnik ulgamlarda bejerş işleriniň geçirilendigini, olaryň çäklarynyň awadanlaşdyrylandygyny, şeýle hem awtomobil ýollarynyň durkunyň täzelenendigini habar berdi. Hormatly prezidentime de hatabat dinlep, şeýle diýdi. Yurdumuzda geo maglumatlar merkezinde öğretmek, şehirlerimizde san ulgamı ornaştırmak işlerine de girişmeli. Bu işe payitahtımız Aşgabat şehrinden başlamalı. İnженер ulgamlarını, binalar ve beylik yer bölüklerini sanlaştırmak. Şehrin 3D nuskonu öğretmek konusu iş alıp barmalı. Geo maglumatlar merkezine döredilmeli, inженер ulgamlarını düşen ağırlığı ketkitlemeye mümkünçülük verir. Geçirecek şehir ulusuk işlerini saklama hem de maddeleştirmeye hem boş yer bölüklerini mühim binadını döretmeye de yardım eder. Yer hem bölüklerin ayıqlı peydalanmağa hem maksada layık olmayan hem yer bölüklerini olsa almağa birlik hem işler geçirmeye şert döreder. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Gylejew gözegçi diýen söwda we dokma pugdagyna hemde telekeçik ulgamyna şu ýylyň ýanwar-iýul aýlary aralygynda ýerine getirilen işleriň netijeleri barada hatabat berdi. Söwda we daşyk iqtisady aragatlyşyk ministrligi boýunça şu ýylyň 7 aýyna söwda dolanşygynyň amumy meçheri geçenliň degişli döwrülen deňeşdirilerini 20,11 göterim artdy. Dokma Senaty ministrligi boýunça öňümçük meçheri 2,12 göterim ýokalandy. Türkmen Hali Döwlet Birleşigi boýunça öňümçük amumy meçheri 21 göterim artdy. Döwlet Taryh Çeýmal birjasy boýunça geçen 7 aýyň dowamyna birja söwdalarynyň 150 geçirilip 15.124 şertnama gataba alındy. Söwda tenagat idarasy boýunça gadanlan peýdanyň meçheri 6,19 göterim artdy. Hatabat döwründe sergileriň 4-si hemde video aragatnaşyk arkaly maslahatlaryň 16-sy geçirildi. Tenagatçylar we telekeçiler birleşmesi boýunça ýanwar-iýul aýlary aralygynda tenagat önümleriniň öňdürüşi 9,16 göterim, owagçylyk we adyk önümleriniň öňdürüşi 36,10 göterim artdy. Vice-premier şu ýylyň 10 awgustyndan paýtagtymyzda we vilayetlerde mektep haritlarynyň jemi 410 nokatda göçme söwdasynyň gurulanyny habar berdi. Mektep ýarmarkasyny 5 sentýabr çenli dowam etmek meýilleşdirilýär. Hormatly prezidentime de hatabat dinlep, şeýle diýdi. Gylejew filatyň ýaşaýyş durmuş üçin derur rahmetli bolan önümler alyp önümlerine ýeterli derejede üçüncü ýagdany her gün baha berip durmaly. Zerre bolan hem ýagdaýda goşmasy hem çäreleri görmeli. Finansary telekeçiler birleşmesi gyýyska wagtyň içinde daşy ýurtlardan getiren harytda orduny tutýan önümler öndürülen kiçi, orta ve iri telekeçilik kärhanalaryny gurmak hem de gurumak maksatlaryny işlep daýanyp we müdürlenmeli. Bir çäreler ikinji nowatda ýurdumyzda elbetde täzem iş orunlaryny döretmäge telekeçileriň we raýatlaryň häzir kim iş ýerini saklap galmaga da gönükdirmeliler.
Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Durduliýew şu ýylyň geçen ýyl aýynda güýdüwçi edýän gurulşyk, senagat we energetika toplamynyň Türkmen Hime Döwlet Konserniniň hemde Aşgabat şäheriniň häkimliginiň ýerine ýetiren işleriň netijeleri barada hatabat berdi. 2020-nji ýylyň ýanwar-iýul aýlary aralygynda gurulşyk we senagat toplamyny ýönüme öndürmegiň hemde edilen hyzmatlaryň ösüşi 121,9 götürme deňmelli hemde meýilnama 114,7 götürüm ýerine getirildi. Gurulşyk we Binagarlyk Ministrligi boýunça hatabat döwrüne ýerine getirilmeli işleriň meýilnamasyna 107,9 götürüm amel edilip, 106,9 götürme barabar ösüş öpçül edildi. Senagat we Gurulşyk Öňümçigi Ministrligi boýunça öňüme öndürmegiň we işleri ýerine getirmegiň meýilnamasy 106,10 götürüm ýerine getirilip, 107,9 götürüm ösüş gadanly. Energetika Ministrligi boýunça öňdürilen öňümler ýerine getirilen işler we hyzmatlar boýunça 121,17 götürüm ösüş gadanlyp, meýilnama 114,14 götürüm berja edildi. Hatabat döwrüne elektrik energiýasyny öňdürmegiň ösüşi 111,19 götürme deň bolup, meýilnama 104,10 götürüm ýerine getirildi. Şu ýylyň geçen ýyl aýynda Türkmen Hime Döwlet Konserniniň tarapyndan meýilnama 128,12 götürüm ýerine getirilip, 159,5 götürüm ösüş öpçün edildi. Aşgabat şäheriniň häkimligi boýunça şu ýylyň ýanwar-iýul aýlary aralygynda ýerine getirilen işler we hyzmatlaryň meýilnamasy 114 götürüm berja edilip, ösüş 104,10 götürme barabar boldy. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, şeýle diýdi. Durduliýew sizine hem ýurdumyzda gurulşyklaryň ýagdaýyny terjerim. Häzir etşen Durduliýew detgalyny gurmak boýunça ören hem köp çäreler kabul edildi. Şoň orada her detgalyň hem ýagdaýyny hemme taraplaryň dykkat bilen seretmeli. Dünýä aktualitetina bir golup geçen ýagdaýlaryň wagtynda ählim meýilleşdirilen detgalyň gurulşyny gaýtadan seretmeli. Diňe hem ýaşy durmuş maksatly detgalary gurmak üçin hem taýlap almaly. Ne gelecek 2021-nji ýyl üçin gurulşyk maksatnamasyny düzüdüş ýerdip, maýa goýup maksatnamasyny taýýarlamaly. Näçe gurulşyk senagatyny ötürme ulun vermeli. Gurulşyk toplumyň talaplaryny doly üçin ederýäli, ähli öňümçilik kuwatlyklaryny sağlaşyp ötürmeli. Şeýleme ýaşaý zadyň şäherçileriň aýratyn ahal welaýatynyň dolanyş merkeziniň gurulşyny güýçlendirmeli. Kynçylyklaryň bardygyny garamazdan ýurdumynyň içinde energetik halkasyny öğretmek, Türkmenistan, Awganistan, Pakistan elektrik geçici ulgamny gurmak boýunça işleri dowam etmeli. Şeýleme gurulşyk we senagat bu doktorlaryny köprak maýym goýumlary çekmeli. Sene esasy bir ýagdaýlary seljerinde değişli öňünde netije çykarym. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Uraz Gelliýew güdüwçi edýän puwdaklaryny şu ýylyň ýyl aýynda ýerine getirilen işleriň netijeleri, ýurdumyzyň sebitlerine ýaýlandyrylan özgertmeler, mögümden obagçylyk işleriniň barşy hemde mallarçylyk gojalyklarynyň işiniň ýagdaýy barada hatabat berdi. O senagat toplum boýunça öňümçiň umumy meşguliyetiniň ösüşi 113,12 götürme deň boldy. Obagçylyk we daş goşaw goramak Ministrligi boýunça beý görkezji 114,10 götürme, suwgaçylygy baradaky döwlet komiteti boýunça 104,16 götürme, Türkmen Atlary Döwlet Birleşigi boýunça 104,11 götürme deň boldy. Şu günleri vilayetlerde gowaça ýedek etmek işleri agrarien kadra laýyklykda alınıp barlýar. Şunuň bilen birlikde geljek gelen hasyl üçin buğday ekiljek meýdanlarda türüm işler geçirilýär. Ekişte işletilecek obagçylyk teňkalarynyň we enjamlarynyň hemde zerur bolan tokumlary taýýarlamak işleri dowam edýär. Hormatly prezidentimiň garamagyna degişli kararyň taslamasy götürilendi. Oňa laýyklykda 2020-nji ýylda ýurdumyz boýunça 690,000 hektary güýlük buğday ekiler we şonça meýdanyň 1,400,000 tonna gallyk hasylyny almak meýilleşdirildi. Vice-premier ýurdumyzda mallaryň baş sanyny artdyrmak hemde öňümligini ýokalandyrmak, ýylatymyzy mallarçylyk öňümleri bilen doly üpçün etmek boýunça alınıp barýan işler barada hem hatabat berdi. Şeýle hem howanyň düzüminde ziýanly tozanjyklaryň mukdarynyň artmagy bilen baglykda ýokunç ketellerin ýaýramagynyň öňüni almak boýunça ýerine ýetirilýän işler barada hormatly prezidentime de hatabat berildi.
Hormat prezidentime de hatap etdiňläp, howanyň düzümine bar bolan ziyanly tozanjyklaryň, şeýlelikde ýokunç kesellerin gaýramagynyň öňüni almagy gönükdirilen çäreleriň netijeli häsiýeti iyi bolmagy orna ähli zerur tagallalaryň edilmeligini bellädi. Bu ýurda wagyn nesihat işleriniň toplamlanan esasy geçirilmegine möhüm ähmiýet berilmelidir diýip döwlet başdanmaz bu wagtda vice-premiere birnäçe görkezmeler berdi. Soňra hormat prezidentimiz vice-premiere ýüzlenip şeýle diýdi. Murad Eliýew, ne möhüm bolan pakta ýygyny ýetip gelýär. We möhüme düýpli taýýarlyk görmeli, ýurdumyzda göp bakşy bölümlerini yer almany we beýle gowuzlyk önümlerini ötürmek üçin ekin meýdanlaryny artdyrmak. Şeýle içerki badarlamady öz önümler bilen dolu suratda öpçün etmeli. Önürjüligi ýoklandyrmak. Bodan bununa beýle durnukly ötürmek, öpçün etmek maksadı bilen ýurdumyzyň agresiýonat toplumda elektron dolunuş ulgamyny ornaşdyrmak işleriniň diýipini güýçlendirmek. Mallaşylyk pudan ötürmek we mallaryň başlanýyny artdyrmak üçin hem ähli zerur çäreleri görmeli. Hormat prezidentimiz Türkmenistanda 2021-nji ýylda buğdoýyň bol hasylyny öndürmek hakyndaky karary gol çekip, ony elektron resminame bilen çygarkaly vice-premiere iýerdi. Hemde ýöňde durýan wezipeleri ýerine getirmek boýunça anyk görkezmeler berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Agam Radow gözüçige diýen düzümlerini, işleriň ýagdaýy, şu ýylyň 7 aýyna bilim, ilim, saglyk öwreş we sport ulgamlaryny ösdürmek boýunça geçirilen işleriň netijeleri barada hatabat berdi. Bilim ulgamynyň maddi enjamlaryň hemde okuw usuliýet binýady düýpli döwre waprastylýar. Milli ýörgüler hemde oňyň halkara tejribesine laýyklykda okuw meýilnamalaryny we maksatnamalaryny kämilleşdirmek, mugallimleriň hüner derejesini ýoklandyrmak boýunça özgertmeler dowam edýär. Hormat prezidentimizin kararlaryna laýyklykda innovasiýa maglumat merkezi öredildi. Hemde Türkmenistanda çağanyň irki ösüşini we olaryň mektebe taýýarlygyny ösdürmek babatda 2020-2025-nji ýyllarda mektebe çenli çağlar idaralarynyň işini kämilleşdirmegiň maksatnamasy tasdiklandy. 12 ýyllyk umumy orta bilime geçmegiň, taňly bilim ulgamyny ösdürmegiň hemde daşary ýurt dillerini okatmagy kämilleşdirmegiň konsepsiýalaryna laýyklykda bilim we terbiýetçilik işlerini okatmagyň öňdebarjy usullary, alman gadanlary, innovasiýa tehnologiýalar giňden ulandy. Bilim idaralarynyň internet web saytlaryny, elektron resminame duran şoglawamny döretmek boýunça işler alınıp barlýar. Taňly bilimiň mümkinçiliklerini ulanmak arkaly okuw dersleri boýunça altyn asyryň altyn zekinleri ders bäsleşikleriniň döwlet tapgyry online usulyna geçirildi. Şeýlekem ýylyň terbiýetçisi, ýylyň mugallimi, ýylyň talibaty bäsleşikler zekinli çağlaryň arasynda garaşdyrlygyň merjen däňleri bäsleşiginiň Etraf şäher, Aşgabat şäher we wilayet tapgylary geçirildi. Okuw dersleri boýunça sapaklar tele ýaýlym arkaly görkezilip başlandy. Atabat döwründe ýurdumyzyň mektep okuwçylary we talipleri halkara ders, taslama we internet bäsleşiklerini üstünlikli çykyş edip birnäçe baýrakly orunlara munasip boldylar. 2020-nji ýylyň başyndan bäri Ilimler Akademiýasy tarapyndan ilertilýän ogullar boýunça ilmi işleriň 346-synyň ýerine getirilişi utgaşdyryldy. 668 gol ýazma seredildi. Atabat döwründe Türkmenistanyň ýaş alimlarynyň arasynda ilmi işleriň bäsleşigi geçirildi. Onuň jemleri boýunça ýaş alimlaryň we talipleriň 46-sy ýeňizler diýilip aglan edildi. Hemde baýraklar bilen siraglandy. Alamlar günü münasibetli video maslahat görünüşünde bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne ilim, tehnika we innovasiýon tehnologiýalary atly halkara ilim maslahaty geçirildi. Onuň işine dünýäniň 22 ýurdundan 92 alim hemde ýurdumyzyň ilim bilim idaralarynyň 816 alim gatnaşdy. Vice-premier saglyk öwreşiginiň işleriň ýagdaýy barada hatabat bermek bilen saglyk döwlet maksatnamasyna laýyklykda ýürütülişdirilen keselleri anyklaýyş bejeriş merkezlerini, hastahanalary, şipahanalary gurmak, lukmançylyk hyzmatlarynyň hilini ýoklandyrmak boýunça giňerimli işleriň üstünlikli dowam edýänini aýtdy. Dünýäniň öňdebarjy lukmançylyk ilmi barlyk merkezleri bilen birlikde taslamaryň çäklerini, keselleri bejermegiň täze innovasiýon usullary ornaşdyryldy. Hormat prezidentimiň karary bilen Türkmenistanyň ýylatynyň tagdyn iýmitlenmegi boýunça 2020-2025-nji ýyllar üçin milli maksatnama tasdiklandy. Halkara guramalary, daşa ýurtlaryň ordaş ministrlikleri bilen teleköprüler arkaly 75 maslahat geçirildi. Şeýlekem ýurdumyzda beden terbiýany, sporty we olimpiýa hereketini ösdürmek, ýaşlar teýadatyny durumşa geçirmek boýunça giňerimli işler geçirilýär.
Şu ýylyň Türkmenistan bitaraplyň mekanyny ýylan edilmek münasibetli medeni jemgyýetçilik, köpçülikliň beden terbiýesi sport şäherleri, alma amala maslahatlar, aýdym sady dawarlar guraldy. Hormat prezidentime de hatap etdiňler. Täze okuw ýylyna taýýarlyň barşyny hemişe bir gödäwçilikde taklamak babatda vice-premieri anyk taşyklar berdi. 12 ýyllyk umumy orta bilime geçmeň konsepsiýasyna laýyklykda bir näçe mühim çäreler gödüňe tutildi. Döwlet daşlarymyza çağalaryň daşa ýurt dillerini kämil öwrenmek üçin tanulgamyň mümkinçiliginden doly peýdalanmalygyna üns çekdi. Hormat prezidentime de ýaşlaryň mektep ýyllaryndan başlap dürli tejribe, konstruktorçylyk okyplaryny ösdürmek, bugurlara laýyk gelýän sapaklaryň giňildirip okudylmagyny guramak üçin netijeli şäherleri görülmeligini belledi. Şunu orta mekteplerde TNK we tehnolog uğurly sınıfları açmak boýunça derul işleriň geçilmeligini aýtdy. Biz ata-watanymyzy senagat taýdan ösen döwleti öwürmegi öz öňümizde maksat edip goýduk. Şunun bilen baglykda sanlyk saady tegeçileýän häzirki döwürde ýurdumyzyň ýokary okuw mekdeplerini puýdoklar üçin ýürän zerur bolan programmaçylary, injenerleri, tehnologlary taýýarlamak meselesine mühim ähmiýet berilmelidir diýip hormatly prezidentimiz aýtdy. Bildiňçäli ykdysat taýdan uly ähmiýeti bolan almy barlyklara, aýratyna talip ýaşlar çekmek işleri göňüje ýola goýulmalydyr. Şeýlekim ýaşlary sagdyn durmuş çärelerine sporty we beden terbiýe giňden çekmek döwrüň talabydyr. Sagdyn iýmitlenmek, sport we beden terbiýe bilen meşgullanmak boýunça alınıp barlaýan wagt nesihat işleri häzirki döwrüň taraplarına laýyklykda güýçlendirilmelidir. Şoňa görä hormatly prezidentimiz bu işleriň alınıp balyşyny düýpli seljermek hemde işleri talaba laýyk ýola goýmak üçin ähli zerur çäreleri görmegi talap etdi. Döwlet daşlarymyz şeýlekim ziýansızlanyş çärelerini çekmek boýunça işleriň netijeligini ýoklandyrmak üçin tebigy ýagdaýlaryň ziýanly täsiriniň öňüni almak hemde howply ýokançlara garşy göreşmek maksady bilen almy barlyklaryň geçirilmegini dowam etmegi tapşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Mehmedow şu ýylyň ýanwar-iýul aýlary aralygynda gödäwçi diýen golnaryna ýerine ýetirilen işleriň netijeleri barada hatabat berdi. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň Türkmenistan bitaraplyň mekaniýalynyň geçen 7 aýyna ýurdumyzda dürli medeni çäreler, sergiler, duşluklar, dürüjlük beýatleşikleri, wagt nesihat çäreleri, aýdym sady dawarlar geçirilip, döwlet maksatnamalaryna gödüňe tutulan çäreleri durmuşa geçirmek boýunça degişli işler alınıp barly. Ýurdumyzyň köpçülikliň habar berişleri işleri, diýarymyzda gazanlaýan üstünlikleri we özgertmeleri giňişden beýan etmek işin dowam edýär. Video aratnyş arkaly medeniýet ulgamynyň ýol başlarynyň we hünärmenleriniň degişli halkary guramalaryň bilermenleri hemde daşa ýurtdy kärdeşleri bilen iş duşluklar guraldy. Hatabat döwründe Türkmen döwlet neşriýat gullugy tarapyndan harit ýöndürmegiň meýilnamasy 105-10 götürüm ýerine getirildi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp şeýle diýdi. Mehmet, bir gurulçuluğu diýen ulgamyň üçin munasip hem başlaryň işgärler hem taýýarlamaly. Jurnalistika olmanın işini ve hiyelini yokulanmalı. Televizyonun mümkünçülüklerini arttırıp yayılımların programmalarının hiyelini oğlanılmalı. Şöyle tele radyo yayınlarında güyürlen havadan tezili görünüşlerini tapmalı. Tele yayınlarında iktisadi ve durmuş meselelerini doğrultusunu beyan eden tomorsuzlarda gıvıklanma dörüdyen hem gepleşikleri vermeli. Aksayetimizi sanlı, olumlu onuşturmak koyunsam düşündüş işten giyinden tezlenmeli. Şunun bilen baglykda hormatly prezidentimiz sözüni dowam edip, bayramçyk konsertlerini şuň günüň ýagdaýyna görä geçirmek baradaky teklipleri taýýarlamak barada hem degişli görkezmeler berdi. Hormatly prezidentimiz şeýlekem milli telewizioniýanyň işini munun meýlekde kämilleşdirmekde mühim ähmiýeti bolan häzirki zaman tehnologiýalarynyň we sany ulgamyň mühim orny iýleýändigini aýtdy. Döwlet daşlarymyza Türkmenistanyň telewizioniýa, radio gepleşikleri we kinematografiýa baradaky döwlet komitetine döwrewap enjamlary satyn almak hakyna karary gol çekip, ony vice-premieri elektron resminamy durançy arkaly iýerdi. Hemde resminamydan gelip çykan wezipeleriň durmuşa geçirilişini bir gödäwçilikde saklamagy üpçün etmek babatda anyk görkezmeler berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary, Daşary işler ministri Mehmedow bitarap Türkmenistanyň daşary tiýadat ogruny ýerine ýetirmegiň çäklerini şu ýylyň ýanwar-iýul aýlary aralygynda hormatly prezidentimiziň öňde goýan wezipelerini üstünlikli amala aşyrmak boýunça Daşary işler ministrliginiň işleriniň netijeleri barada hatabat berdi. Şu döwürde iki taraplaryň we köp taraplaryň görnüşdäki şol fanna halkary guramalarynyň uglary boýunça netijeli hyzmatdaşygy ösdürmek ornuna iýdigdirli işler amala aşyryldy.
Şu ýyl hormatly prezidentimiz resmi sapar bilen Azerbaýjan Respublikasyna boldy. Şeýlekem döwlet başçylygymyz video aragatnaşyk arkaly geçirilen bir näçe wajyp halkara duşuklaryna gatnaşdy. Hatawat döwründe hormatly prezidentimiziň daşary ýurtlaryň ýol başçylary bilen bir näçe telefon arkaly söhbetleşikleri boldy. Söhbetleşikleriň barşynda iki taraplaryň we köp taraplaryň hyzmatdaşyň wajyp oglary ara alyp maslahatlaşdy. Video aragatnaşyk arkaly dürli derejedäki duşuklaryň 390-çy geçirildi. Türkmenistanyň halkara gatnaşyklarynyň hukuk bunyadyny putrandyrmak maksady bilen şu ýylyň dowamyna resmi namlaryň 69-syna gol çekildi. Daşary tiýat idaralarynyň ugrary boýunça ýola goýulan gatnaşyklar ýygyderli ösürilýär. Ykdysady gatnaşyklary ösürmek ýurdumyzyň daşary tiýatynyň esasy urlarynyň biri bolup durýar. Hatawat döwründe hökümetary toparlanyň we beýleki degişli tüzümleriň iki taraply mejlisleriniň bir näçesi şeýlekem bilelikdäki işgullyk maslahatlar geçirildi. Hormatly prezidentime de hatawat dinläp, vice-premieri dünýäde emele gelen ýagdaýy we bolup geçen wakalary hemişe üns merkezinde taklamagy tapşyrdy. Şeýlekem döwlet başçylygymyza dürli halkara çärelerini geçirmek we olary Türkmenistanyň gatnaşmagyny üpçün etmek boýunça degişli teklipleri taýýarlamagy we olary höderlemegi tapşyrdy. Soňra mejlisiň başlygy Mehmedow 2020-nji ýylyň ýanwar-ýuly aýlary aralygyna Milli Parlamentde resmi namlaryň 36-synyň ara alınıp maslahatlaşylandygyny, şol sanyny Türkmenistanyň kanunlarynyň 20-siniň hemde mejlisiň kararlarynyň 16-synyň kabul edilendigini habar berdi. Häzir 20-nji awgustda geçirilmek meýilleşdirilýän Türkmenistanyň mejlisiniň 6-njy çağrylşynyň nowatdaky maslahatyna taýýarlyk görülýär. Türkmenistanyň konstitusiýasyna üýtgetmeler we goşmaçylar gezmek hakyna konstitusiýon kanunynyň taslamasy boýunça işler dowam edýär. Şeýlekem halk maslahatyna taýýarlyk görülýär. Türkmenistanyň mejlisinde video aragatnaşyk arkaly duşuklaryň we gepleşikleriň bir näçesi guruldy. Deputatlar milli kanunçylygy kämilleşdirmäge gönükdirilen okuw maslahatlarynyň 52-sine gatnaşdylar. Şol okuw maslahatlarynyň 12-si video aragatnaşyk arkaly guruldy. Hormatly prezidentime de parlamentiň ýol başçysyna hemde vice-premierlerge dönüp şeýle diýdi. Mehmedow minister kabinetynyň başlygy ornatary. Tez ýolumyzyň konstitusiýasyny kämilleşdirmek boýunça konstitusiýony we toplanyň mejlisini geçirmäge gowy taýýarlyk görüň. Bizine bir mejlis 19 awgustda geçirmek we onu tutýar. Şeýle halk maslahatynyň mejlisine de häzirden gowy taýýarlyk görüp başlamaly. Pandemiýanyň dünýäde giňden ýaýran häzirki ýagdaýyny we onuň öňüňdäki şäherlerini göz öňünde tutup, biz konstitusiýon toplanyň hemde halk maslahatynyň mejlislerini video konferensiýa görüşmä geçirmegi makul belli. Hormatly minister kabinetynyň agzalary. Näme ýurdumyzda şu ýylyň 7 aýyny alyp baran işleň netijeleri koronavirus ýoklugynyň ýaýramy we onuň dünýä ykdysadyna ýetiren täsiri sebäp emele gelen daşary ýalylar aramyzdan garaşy döwletimiň kabul eden maksatlarına laýyklykda ösmegini dowam edýändigini görkezýär. Ýani hatawat döwründe jemi içerki önüme ötüşi 5.7 götürüm bolly. Ýurdumyzda ýer senat we durmuş maksatda desgalan guruluşy dowam edýär. Ne şol desgalan hatarynda täze şäherçileri, ýaşaýyş jaýlaryny, dinjal we saglyk merkezlerini, mekteplerden çağlar baglaryny hemde ençeme beýleki desgalary görkezmek bolar. Ýurdumyzda bilim we alam bolgamyny özgertmek, öýrümçiligim döwrap ýagdaýa getirmek işler hem kabul eden meýillamaryna laýyklykda dowam edýär. Bazan muhtaýat emele gider hemde niýetkä ýataklary öýleşdirilýär. Türkmenistan, Awganistan, Pakistan elektrik we maratlaş gulgamlarynyň şeýlem Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçişiniň hem guruluşlary alınıp barylýar. Ve hususem telekeçeleri kullanmak, ýurdumyň telekeçelerini aqsaýetymizde özgürtmeden geçirmäge ýylyny çekmek barada hem siýasatyny dowam edýär. Ýurdumyň siýasy ulgamyny kämilleşdirmek hem işleri dowam edýär. Esasy kanunda giýdirijek üýtgetmeler we goşmaçylar giňden alan maksatlaşylýar, durly hem çäreler hem görülýär. Hormatly minister kabinetynyň agzalary. Biz şöyle üçin
öňünde duran wazifede ministr kabinetinden geçen ýyl jemlerini başlyk geçiren müjdeler hem de ýolumda 2020-2025-nji ýyllarda ösümden maksatnamasynda anyk kesipdir. Bir wazife köp işden amala hem aşılmaly talep eder. Şoňa da bu wazifenin üstünde ahlas bilen hem tutanýarly zähmet çekmeliler. Beýleki hem döwletlerden getirilen hem haritdan orny tutýan öýrümler öndürmek we hem daşa ýurtlara iyi berilen öňüň hem meşhur artdyrmak barada hem maksatnamalarda goşmasy itergi bermeli. O sadece bunun hem durri produktorunun bar olan uli mümkünlüklerin neticeli peydalanmalı. Onu da Mr. Kabineti'nin ağladı. Yılın ahırında şimdi bir neçe mühim çareleri yani 31. Ağustos'ta 1. Sentyabr'da okul yılının başlarına bağlı çareleri geçiriyor. Ben hem aynı düşünmeyeli sentyabr ayında halk masalının meclisini geçirir hem de yolumuzun baş bayramını yani Garaşlılık bayramını dekabr ayında hem bir tarafından 25 yıllık hem jubileyini bellep geçer. Nasıl benim çağrının eklerini yok hem derecede geçirmek için bu hem tayarlık görüm. Orada Ministr Kabineti'nin ağlarları. Näme häzir ki döwrüň hem ýagdaýlaryna uğralyp Ministr Kabineti'nin başlyk ormandarlary we welaýatlaryň häkimleri ýygnaklary video hem aratnaş ulanyň arkaly geçirmeli. Ministrler hem bu dokundurlaryň şeýdarlyň hem ýoldaşlary bolsa ýygnaklary belirlenen arasyjyk kadalaryny berja etmek bilen asanlı adamlar yani din esası hem yol başlıkları çağırmalı. Hormatly Ministr Kabineti'nin ağları. Hemen şunun bilen bir de Ministr Kabineti'nin sağlam video aratlaş arkalı meclisini geçirip oturuyor. Ne dersin? Ehliyine bir can sağlığını, maşgalavadan sonra bir kıraatını bununla birlikte güller sonra alıp baran işlerini, o üstünlükleri arzu ediyor. Sağ olun. Yeni Urfa Türkmenistan'ın prezidentinin gol çeken resminamalary bilen tanış edýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe bugdaýyň öňürülüşini hasam artdyrmak barada öňde goýulan wazipeler üstünlükli durmuşa geçirmek. Ýurdumyzda bugdaýyň bol hasylyny öňürmekde daýhan birleşikleriniň, kärençileriň we ýer eýeleriniň öňürjülükli zähmet çekmekleri üçin ýakly zerur şertleri döretmek maksady bilen Türkmenistan prezidenti karary gol çekdi. Resminama laýyklykda Türkmenistanyň owa hujuluk we daşky urşaw gorumak ministrligine ýerleriň kärençileri, peýdalanjylary we eýeler bilen şertnamalar baglaşmak esasyny welaýatlaryň häkimlikleri bilen bilelikde 2021-nji ýylyň hasyl üçin ýurdumyz boýunça belinen meýdany bugda ekip, degişli meşwerde hasyl almagy üpşin etmek tapşyryldy. Teleradio ilmlerinin alıp barayan işlerinin hilini yokulandırmak, döwrüwap teleradio enjamlaryny satyn almak, olaryň tekniki binýadyny berkitmek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karary gol çekdi. Resminama laýyklykda telewizioniýa, radio gepleşikleri we kinematografiýa bardaky döwlet komitetine döwrüwap teleradio enjamlaryny satyn almak, gurnamak we ulanşy girdmek barada Birleşen Arap Emirlikleriňki Sony Professional Solutions MEAFZ LLC kompaniýasy Yaponiya bilen şertnama baglaşma ygtyar berildi. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe hormat prezidentimiziň taýsy taýlalary netijesinde halkymyzyň dünýä nusgalyk milli medeniýetini we synawatyny ýokary derejelere götürmek, aýdymsat hazynasyny baýlaşdyrmak, ýaşlaryň synawat elimindäki usatlygyny ýüze çykarmak maksady bilen ýurdumyzda geçirilýän dörejilik bähdeçlikleri özüniň oňy netijelerini berýär. Türkmenistanyň prezidentiniň Türkmeniň altyn asr bayragyny almak uğrundaky bähdeçiň çäklerine geçirilýän ýanglan ýarym telebähdeçiginiň Türkmenistan beýtaraplygyň mekan ýylyny Mar welaýaty boýunça geçirilen jemleýiş tapgyram ýokary ruh bilen etgibeslendi. Ýanglan ýarym telebähdeçiginiň Mar welaýaty boýunça geçirilen jemleýiş tapgyry bagtyarlyk döwrümizin ruhyna mahsus aýdym saallary betlendi.
Goğun ötörjü hoşowallary betlenen bu wätleşige detlapky itirap şäher tapgyrlaryna ýeňiş gazanan ýaş höwüşçiň aýdymçylyň gowunsy gatnaşyp, olar vilayet medeniýet köşküniň baýramçylyk öwüşgünde bedelen taknatyna çykyş etdiler. Telewätleşikdäki dehinli aýdymçylyň çykyşlary turu wastan çuň many mazmuny baý bolmak bilen ýatda galyjy hemde tolgunurjy pursatlary öňüne jemledi. Kalplary aýdymta sunugatyna bolan höwüsen we buýsançdan noly ýaşlaň äkletse bu ýatleşige ýokary derejede aqsam taýýarlykly gelenliklerini görkezdiler. Zehinli aýdymçylary bu ýerde öýleriniň ýürek joşgunlaryny, hünär usatlyklaryny we ukyp başarnyklaryny dolaçyp görkezmäge äkli şertler we mümkinçilikler döredildi. Boydan maşa şatlyk şowkuna şirin aýdymlaň owadyna betlenen ýaňlan ýarym telewätleşiginiň vilayet tapgyry ýatda galyjy we täsirli bolup, oňa gatnaşan ýaş zehinli aýdymçylar öz isleglerine görä türkmen halk aýdymlary, nusgaw we döwürde şahyrlarymyzyň sözlerini döredilen we şad etsanlardan aýdymlary, berkarar döwletimizi, hormatly prezidentimiziň beýik başlangyçlaryny, bagtyarlyk döwrümizde wasp edýän aýdymlary usatlyk derejesinde ýerine ýetirdiler. Soňra bu ýerde ýene bir aýdymy fasyz öz etlerine bilen teňlerde ýerine ýetirmekleri aýdymçylar üçin özleriniň aýdymsaz älemindäki hünär usatlyklaryny ýüze çykarma öz boluşdy syna gollay. Höwetli sahna çykan ýaş estrada aýdymçylarynyň bätleşiň dowamyna sahnada özlerini alyp barşlaryna, döwrap egneşiklerine, aýdymlaň sözlerini saz bilen kybapdaş dogry ýerine ýetirişlerine eminler toparynyň agdalary tarapyndan münasip baha berildi. Şeýle-de eminler toparynyň gelen netijelerini görä, aýdymçylyň ikisi Oğuzhan etrafından Nuriyagdy Bekiýew hemem Sakarçay etrafından Maýsy Muradowa ýeňjiler diýilip yglan edildi we olar ýaňlan ýarym telewätleşiginiň ýurt derejesine geçirijek tapgyrynyň gatnaşmagy hukuk kazandylar. Bätleşiň ýeňjilerine hormatly prezidentimiziň adyndan gymmat bahaly sowgatlar gowşurly. Bätleşiň jemleýiji pursatyny oňa gatnaşan aýdymçylyň bilelikde belen teňde ýerine ýetiren aýdymy, arkadagy prezidentimiziň amala aşyrýan ýurt we umumy adamzat behwetli dünýä nutgalyk işlerine bolan alkyş sözler bolup ýaňlandy. Ýaňlan diýarym, ýaňlan owadym, ýaňlan diýarym, ýaňlan owadym, ýaňlan Hormatly adamlar, Nuwasa ýurdumyzyň welaýatlaryny we paýtagtymyz Aşgabatda 14 awgustda saat 20-den 15 awgustda saat 20-şe boljak howa barada Türkmenistanyň howa maglumaty gulagyny berýän habar bilen tanşalyň. Balkan welaýatyny ötgäp durýan bulutly howa bolup azkem ýağış ýagar, ýyllarym çakma mümkin. Demirada kunmatardan 8-13 metr, käýerlerine 15 metrçe ýetýän şemal uksar. Howa gijesine 22-27 gradus, gündüzine 31-36 gradus. Genarky taraplaryna bolsa 27-32 gradus maýly bolar. Ahal welaýatyny ötgäp durýan bulutly howa bolup Demirada kunmatardan 9-14 metr ýetýän şemal uksar. Howa gijesine 22-27 gradus maýly, gündüzine 35-40 gradus ysy bolar. Mar welaýatyna az bulutly howa bolup Demirada kunnordan 9-14 metr ýetýän şemal uksar. Howa gijesine 21-26 gradus maýly, gündüzine 36-41 gradus ysy bolar. Lewap welaýatyna az bulutly howa bolup Demirada kunnordan 8-13 metr ýetýän şemal uksar. Howa gijesine 20-25 gradus maýly, gündüzine 36-41 gradus ysy bolar. Daşowd welaýatyny ötgäp durýan bulutly howa bolup azkem ýağış ýagar, ýyllarym çakma mümkin. Demirada kunnordan 9-14 metr ýetýän şemal uksar. Howa gijesine 21-26 gradus, gündüzine 29-34 gradus maýly bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda azkem bulutly howa bolup Demirada kunmatardan 10-12 metr ýetýän şemal uksar. Howa gijesine 24-26 gradus maýly, gündüzine 36-38 gradus ysy bolar. Ýurdumyz boýunça awgust aýynyň 15-ine magnit hadisasynyň durnukly ýagdaýda saklanyny arşalýar.
Ediz vatandaşlar, şubunlar howanyň düzümini tozan bölüjükleriniň möçörüniň kadadan 21 götürüm artmagy bilen baglanyşykly. Häzirki wagtda howa şertleriniň adam bedeni ýetirýän oňoýsuz täsirleriniň öňüni almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy maslahat berýär. Mehriban eleşler. Bu düzgünleri berk berja etseňiz, ýylyň issenlik basyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşiminde jemleýäs. Berkarar döwletimiziň batýarlyk döwrüni, ata watanymyz Türkmenistan ýakly wagtlarda tüşerýär. Ýakly tüşen özünde bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünýär. Hoş taban geldiler.